garaşdym. Günden beri elden açan käsedey taýyp gitdim. Sabır käsem boý açdy. Görneçe ýyl öňk etmedik ýüregim jibir-jibir täzedenden dil açdy. İller ýaly diýmeseňde garaşdym. Men boý ýeten, göze iýlen gyýdahyr. Aladadım enem bilen atama. Bu da gelse yer tapym ok girere gatnaýanlar köpelipdi atama. Aňsalarym alym haga çalışdym, garaşdym. Menne bir der, senne de müň alada, men başym tä, ýöne senki jup ahyr. Meni ýüpsiz aýralyga saradyň, darty berseň, kerti berýär ahyr. Anan ýagmy, men hiç kime garaşdym. Käme hala ýyllap duşman oňorsun, mayam dörer käte kow gaçara. Derdim çekişeň ok, asyl özüň der, sen kosar der saňa sırym açara. Men bu gece ejem bilen aglaşdym, garaşdym.